Daşary ýurtlarda ýokary bilim alan ýaşlar öz diplomlaryny Türkmenistanda ykrar etdirmekde we soň bu diplom bilen işe ýerleşmekde dürli kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolup gelýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleriniň biri häzirki wagtda Daşaryda ýaşlaryň ýüzleri çetiniň Daşary ýurtlaryň ýokary okujaýlaryny tamamlap alan diplomlaryny tassyklatmak üçin okan ýyllaryna degişli howpsuzlyk we maliýe hasabatyny bermeli bolýanlygyny habar berdi. Diplomu tassyklatmak üçin indi okan döwletlerindäki bankomatlardan çekilen pullaryň çek kagydlary we dukanlarda soğulan pullaryň ýagny satyn alynan azyk we beýleki haritlaryň kwitansiýalary talap edilýär. Şeýle-de howpsuzlyk işgärleriniň geçirýän derňewlerinden geçmeli okan döwletlerinde dini we syýasy guramalara gatnaşmanlygyň berk derňelip dürli ownuq soraglar berilýär. Howpsuzlyk işgärleri derňäninden soňra diplomuny tassyklamagy ruhsatyň berilip berilmejegini aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi belledi. Onuň sözlerine görä howpsuzlyk işgärleriniň barlygyndan geçmek üçin Daşarylylar Aşgabada adyndan 10 gezek gatnamaly bolýarlar ýa-da ýene bir çykalgy hökmünde tanyş tapyp gowy karakteristik almagy tinanşýarlar. Çeşmämiziň aýtmagyna görä howpsuzlyk we maliýe barlyklaryndan geçen raýatlar diplomuny tassyklatmak üçin synagdan geçmäge ruhsat alýarlar. Emma diplomy tassyklatmak üçin geçirilýän synaglaryň maliýe çykdyjy hem bar. Türkmenistanda Daşary ýurt diplomlaryny ykrar etmek prosesi ilkinji ýylda 2014-nji ýylda başlanyp soň togtadylypdy we bir ýyllyk gary kesmeden soň 2015-nji ýylda dowam etdirilipdi. Şonda diplomy tassyklatmak üçin resmi talaplaryň sanawy kesgitlenipdi. Ýöne şonda howpsuzlyk we maliýe synagyndan geçmek düzgüni agdalmandy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda ýaşlaryň Daşary ýurtlarda okap alan diplomlaryny tassyklatmagyna kynçylyk döredýän bu goşmaça barlyklar barada resmi çeşmelerden we döwlet edaralarynyň düşündürüş almak synanşygy häzirlikçe başa barmady. Çeşmelerimiz Daşary ýurtlaryň ýokary okujaýlarynda bilim alanlaryň öz diplomlaryny tassykladyp işe ýerleşen ýagdaýynda olaryň zähmet hakynyň kem tölenýänligini hem aýdýarlar. Indi Daşary ýurt döwletleriniň okujaýlaryny tamamlayan ýaşlar mekteplere ýa-da keselhanalara işe giren ýagdaýynda adından 5 ýyl işlän işiniň hakynyň diňe 50%-ni alýarlar. Galan ýarysy döwletiň haýryna geçýär. Öň beýle ýagdaý döwlet tarapyndan okuwa uğradylmadyk, emma öz güýji bilen Daşary ýurtlarda okap gelen ýaşlary degişledi. Indi Daşary ýurtlarda diplom alanlaryň ähletine degişli sebäbi hökümet dolaryň çalyşyk kursuny 3,5 manatdan hasaplap ýaşlary döwletiň hasabyna okuwa iýeripdir diýip Daşaryly söhbetdeşimiziň biri aýtdy. Türkmenistan ýylda 6000-den gowrak raýatyny Daşary ýurtlaryň ýokary okujaýlaryna döwletiň hasabyna uğradýar. Türkmenistanyň daşynda öz hasabyny okuyan Türkmenistanly ýaşlaryň sany barada resmi maglumat ýok. Garaşsyz habar çeşmelerine görä Daşary ýurtlaryň ýokary okujaýlarynda bilim alýan Türkmenistanlylaryň sany ýüzlerçe müň adama ýetýär. Türkmen ýaşlary köplençe Türkiýe we postsovet ýurtlaryndan Ortaýa, Belarusiýa, Ukraina we Täjikistana barýarlar. Maglumat üçin Türkmenistanyň öz ýokary okujaýlaryna ýylda jemi 8000-den gowrak adam kabul edilýär. Orta hünär okuw mekdeplerine kabul edilýänleriň sany hem 8000-den tähil gowrak.